Qarqın uluslarlığında gallı vakia Türkmen yigidine nabelli yaraglı adamlar tarafından hücum edilipdir. Jowzjan vilayetinin Qarqın uluslarlığının yerli çeşmeleri bu uluslarlıkta nabelli yaraglı adamlar Türkmen yigidini terör edenliklerini T24 medyasına haber beripdirler. Yerli çeşmelerin malumatı asasında 26 Qaws 1404 yılın Qarqın uluslarlığının Xandepe obasında nabelli adamlar tarafından hücum edilen, atıp öldürülen yigidin adi Şerifullah bolmaly. Assalamu alaikum bütün Türkmenlerimize. Bizler vilayeti Jowzjan'dan bolýarys. Ulsuwaly Qarqyndan, Qariýe Xandepe'den. Mana bilen obamyzda bir til haraş ittifak bolupdy. Şerifullah Pahir, Mehmet Nazar Ağa Pahir'in ogly, Mehmet Nazar Ulsuwalyň ogly bolýardy. Şol öňki akşam 26-njy tarihte, 9-njy aýyň 26-njy tarihinde bir katyl bolupdy. Öldürüp gidipdirler. Olam sala bilen bizler Imarat Islamiye Afganistandan haýyş etýäs ki Türkmenlerimiziň üstüne şinýanak işlerine hemşin bolmaly. Kullen bilen aramızda başka dilden yok, başka kowum kişden yok. Öz aramızın içinde hemşin şinýanak oglanlar öldürilmeli. 35 ýaşyndaky juwan öldürilipdir. Bizler Imarat Islamiye Afganistandan haýyş etýäs ki şolary ýetişdirler, peýgir bolsunlar, bilsinler. Näme üçin ittifak düşüpdir, kim üçin ýana geçiripdir. Fakat haýyşymyz şol. Qarqyn uluslarlığının ilatynyň aýtmagyna görä bu wakia il arasında hopsuzlyk barada çıllakay aladalar köpelden. Olar Şerifullah'ın atası Uluswal Nazar Ağa hem 2012 miladi ýylda Gice tarapdan bolan bir hüjümde maşgalasynyň gözüniň aldyndə şehit edilipdi diýip gürüň berýärler. Yerli çeşmeler Jowzjan vilayeti uzaklardaki uluswallyklarda howpsuzlyk ýagdaýy gün-günden erbetleşýärni bu hakda halkyň çıllakay aladalanýanlygy aýtýarlar. T24 media habar teamlerinin eden tagallalaryna garamazdan henezeçeli bu wakia barada howpsuzlyk jogapkärleri dogry jogap berip bilmendirler. Şu wagtçaly Jowzjan vilayetiniň howpsuzlyk serkerde başçysy ya hem sözçüsü şoňa meňdeş Qarqyn uluswarlygynyň resmileri bu teröriň nähili bolandygy we günahkarlaryň tutsak edilenligi ya tanylan bu hakda düşündiriş bermendirler. T24 telewizyony Abdurrahim Kerimi.